Şu günler Aşgabat'ın köçelerine hapa avtomobilleri aglamak, yağıştan soň maşinalaryny ýuwup ýetişmedik sürüjilerden pul ýonmak güýçlerini diýip adatlygyň türkmen paýtagtynyň Akçeşmesi habar berýär. Düýün şäherde hususan Uguthan türkmen waşşaýorlaryny Babanynow köçesi bilen svetofor aralygyny ýol gözegçilik işgär köp boldy. Aýlawly geçelgeleriň her tarapyny adyndan 4 sany polisi işgär nowatçylyk etdi diýip çeşme aýtdy. Mundan öň çeşmeler Aşgabatyň köçelerini ýol gözegçileriniň adalarynyň sebäbi ýurtdaky ykdysady kynçylyklar bilen baglykda İçeri işler ministrligine degişli iş orunlarynyň düýüpli gysgaldylaýanlygyny habar beripdiler. Ýol gözegçileriniň köçede gaýtadan köpelmegi yerli tynçylaryň bir näçesiniň tasdiklamagyna görä mewsumleýin hadise, ýagny bahar faslynyň gelmegi we ýagyş ýagmyryň köpelmegi köçedäki läbikli suwlaryň maşinalary hapa kirşene bulamagy bilen bagly. Odallar ýaz gelip ýagyş ýagmyr ýagsa adamlar begenerdi. Sebäbi Türkmenistan gurok we ysy ýurt. Ýagyş ýagsa tottodan ýatýar, howa täminlenýär diýip azatlyk bilen anonim şertde gurlaşan 45 ýaşyndaky sürüji aýtdy. Emma ony maşinany ýuwman köçe çykmak gadagan düzgüni bolsaň, ýol gözegçiler saklap çağalaryň çörek pulunu dawa salýarlar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Bu aýdylýanlar 50 ýaşlaryny başga bir sürüji hem tasdik etdi. Şu günler howa ýygy-ýygydan üýtgäp durýar, ýagyş ýagýar. Emma ýagyşdan soň güneşli howa bolsa, ýol gözegçileri sürlenip köçe çykýarlar. Sebäbi ýagyşdan soň ýollar hapa läwik bolýar. Gün güzeran iş aradasynyň arasynda hemme adam maşinany ýuwup ýetişmeýär. Polisiýa bolsa bu pursatdan gazanç etmek üçin peýdalanýar diýip Aşgabatly sürüji Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Aýdylmagyna görä hapa ýagda ýagyş ýagmyrdan ýetdik paýyn alan hemde ýola çykmazdan öň ýugulmadyk maşina saklan sürüjiler ýol gözegçilerine 50-100 manat aralygyny pul hödürlemeli bolýar. Bu ýagdaý sürüjiler ýagyşdan soň bar işini goýup ilki bilen maşina ýugdurmaga ýa ýuwmaga mezur edýär. Sebäbi adamlar ýagyşdan soň köçe ýüşüp çykýan polisiýanyň eline düşmejek bolýarlar. Jaýlaryň arasy el bedireli ýaşlangaly bir başagaý bolup maşin ýuwyan adamlardan bolýar diýip Aşgabatly sürüji aýtdy. Hapa maşinly köçe çykmak gadaganlygy diňe polisiýa işgärleriniň däl, eýsem işsiz adamlaryň hem az da bolsa maşin ýuwup gazanç etmek mümkinçiligini köpeldýär. Şol wagtda ýurtda awtohyzmat kärhanalarynyň ýeterlik därligi, geçen ýylyň aprelinden bäri görülen çäreler esasynda bekanun işleýän ýa-da degişli salgyt töleglerini tölemeýän awtoýolgalaryň işiniň belli bir derejede çäklendirilendigi aýdylýar. Emma muňa garamazdan yerli tynçy Murat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, awtology saklan polisiýa işgäri maşin hapa bolsa, ýagyn ýagyp duran hem bolsa jerime salýar. Türkmenistanyň ýugulmadyk awtologly sürüjilere birinji gedek 100 manat, ikinji gedek we ondan soňky gedeklerde 300 manat jerime salynýar. Soňky 6 aýda awtolog hapa bolanyny üçin 3 gedek jerime salynan sürüjileriň bir ýyla çenli sürüjilik hukugundan mahrum edilýän halatlar hem bolýar diýip Murat Bugaýew Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Gepin gerdisine aýdylsa Türkmenistanyň soňky 20 ýylda awtomobiller bilen bagly girilen gadaganlyklaryň soňkysy gara we goýy renkli awtomobilleriň eýelerine gymmat düşdi.